sürýän maşyna deňeýär we ýurdun geçen 25 ýylda ösmän ýyl-ýyldan pese düşenligini aýdýar. Onuň pikirçe bugünkü agyr ýagdaýa gelinmeginiň esas sebebi hakyky hökümet hasap kesibiniň bolmazlygy bilen bagly. Hakyky hökümet dolanşyk sistemi bar ýerde da bar. Budjet düzülýär, o geljek pullar, soğulacak pullar hemmesi hasap kesip edilýär. Näme ýetjek, näme ýetmejek hemmesi şöýerde görkezilýär da. Synçylar Türkmenistanyň dolar problemalaryny neft gazynyň bahasynyň ardanlamagy, Orsiýetiň Türkmen gazyny almagy besetmegi, Hytaýa satylýan gazyň bolsa, diňe Pekinden alynan karz pullaryň hasabyna gidýänligi galy berse-de ýurdun bazar ykdysadyetine geçmegi ýa-da çekenligi bilen baglanşdyrýarlar. Azatlyk we Azat Ýewropa radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlary boýunça eksperti Bruce Panier'in pikirçe Türkmenistan gazynyň bahasy ardanlanynyň we ýurda gelýän altyn puluň möçüri azalanynyň soň hem edýän ul çykdajalarny, gurýan gymmat baha guruluşlaryny azaltmady. So they've been spending money freely, and even though the amount of hard currency they're bringing in has decreased, they haven't decreased their spending on these other projects, so they got a lot less money. Panier Türkmenistan bir tarapdan dolar el yeterliligini çäklendirip, ikinci tarapdan ýurda açmaktan, Azat Bazar jemgyýetine ýol bermekden ýüdegurmek bilen özüni şuňky ýagdaý alyp geldi diýär. Iqtisadçy Oradowyň pikirçe Türkmenistanyň büdjet turuwaşdan formal kagyz ýüzünde kazat bolup galygy gödeňinde tutulmadyk 2-3 milliard dollarlyk proýektleri prezidentiň gol çekmegi bilen uly möçberde pul goýuberilip gelindi. Türkmenistanda cinayetçiler doğru kafinde şöyen kıyağını geliyorlar, o son bile gol çekişiyorlar, hakiki yurt basa onlar yerde bolmalı der. Iqtisadçy Oradow Türkmenistanyň ykdysadyetinde hasap kesip işiniň Sapar Murat Niýazowyň prezidentlik eden ýyllarynda 2-nji, 3-nji orna süýşürlendigine delil getirip, mysal üçin şol ýyllar Gorunmak ministrliginiň hasabynaky ýaraglaryň bahasynyň ýene bir topardadyň hasapdan daşarda saklananlygyny, gizlilik, ýapyklyk sebäpli hiç zady anyk bilip bolmaýanlygyny aýdýar. Bir saatin içinde ayıp olacak da yine şu Orsiýet, Kazakistan ya da yeni näme yesiye, näme var, näme yok deyip. Yönü Türkmenistan boyunca Dayat Demirgazy Koreýa we Türkmenistan we onlar ýurtlar boyunca o zatlar ayıp bolmaýar. Hemmesi gizlenýär. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň olalky başlygy Oradowyň tasdiklamagyna görä, ýurtda dolarlaryň erkin söwdasyny çäklendirmek we zor bilen resmi kurs saklamak çäreleri diňe dolara ygtyarly bolan adamlaryň has köp ogurluk etmegine ýol açýar. Şol ruwatda ýurtda dolar gatlygynyň döremegi saglyk idaralaryna daşary ýurtlardan getirilýän dermanlaryň käbiriniň gutarmagyny, netijede käbir analizleriň edilmezligine getirýär diýen maglumat kem bar. Ýöne maglumaty resmi çeşmeler arkaly tasdiklamak başartmady. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň teke bazarynda şekeriň uzyň nowatlary dörýär, emma olar derrek darga diýarlar diýip ýerli çeşmeler habar berýär. Daşary ýurtlardan getirilýän günewakar ýagy we ýurt içinde öndürilýän paýta ýagy hem ýitirilmeli. Teke bazarda 2 çüýşeden ahal ýagy berilýär. Bir kuç günlükde ýurt içinde öndürilen towuk eti 11 manatdan, emma ýem 12-14 manatdan satylýar. Bahalar başyna gitdi. Adamlaryň arasynda howsara köpelýär diýip ýerli çeşme habar berdi. Adatlyk radiosy bu gytçylyky onuň mümkin bolan sebäpler şeýle de azyk bolçulugyny döretmek mümkinçilikleri barada Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanrat Türkmenistanyna şekeriň we beýlek azyk harytlarynyň barha gytalýanyny ýa-da gymmatlýanyny barada habarlar gelip gowuşýar. Bu habarlaryň jany barmy? Bu habarların ählisi hakykata laýyk gelýän habarlar. Ýurtda günlerlik durmuşda ullanýan awy harytlarynyň gytçylygy inni hiç kime dedildiň wagtda şu harytlary 1, 2, 3 diýip nomerlemeli bolsa onu birinji orunna şekeri hem de paýta çyzdyňdan alynýan çyýtýa goýmak mümkin. Şeýle hem ýokary sortly tuýunyň mesleğinin gytçylygy mehemälim duýulýar. Bu harytlary gytçylyk ýurtda döwlet banklaryny dolar satywy ilk çäklendirilenden soňra bolsa onuň satywy bütünlüği dolar beredlerinden soňra 100 kuburady. Özüňe getirip görüň,
şonda aglan we aglamaz paritlerimizi tapma üçin adamlar döwlet eýsligine dukanlara baran oklarym sewer şu dukanlarda aglan rahatlarımız bolup bilse hepsi de bir yedek az miktarda satış kırılıyor. İlatyny bir baglaýany bir karar paýta ýympaşýaly hususiyetlikdäki sowda merkezleri ýöne o ýerde de islen wagtyň barp şu haritleri tap bolanok ýogum bolmasa galyň menne keýin şahyna çykyp diýilen narhlar bahalar bilen öwrenşi berdiler. Aman Murat, yankı agdan zatlan mundan öň ýurtda öndürilen we belli bir derejede ýeterlik bolan zatlar ýaly. İkinji tarapdan mine ýurtda öndürip boljak tasardan getirmän oňup boljak zatlar ýurtda öndürmek üçin şert döretmeliğini ýaly talap goýulyp gelýär hökümet tarapyndan. Bu ýerde sebäp näme? Näme üçin bu önümler ýok ýurtda? Ýeterlik. Munyň büyük sebäbi garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap juda paýgatsız iqtisadi ýörelge gol ýapyldy, şo ýörelgeden ýöreldi. Ester zamanı hususiyetçilge o diyen bir yol verilip barlanokdy. Öňe göz bilen seredilýär bolsa, köni her niçe bolsa mümkinçilik bardy. Meselem Türkmenistanyň Ahal, Mari, Leva, Daşoğul oblastlaryny öndürilen gök we miwe önümleri diňe respublikada däl eýsem Ester'in üstlenliklerini hususan Ýewropa ýölegine ingetçili haritlerdi. Hususy hojalyklarda da melletlerinden öndürilen önümleri Ester'in üstlenliklerine akıdıp satma mümkinçilik bardy. Oň üçin bir ullukan zat gerek däl. Kolhoz, sowhozlaryň administrasiýasynyň mellegeýesine berýän guwanamasy, ýani ispravkasy bolsa aňyrçak derejede ýeterlikdi. Aýdal lewaply Daýhan öz mellerini estiren harmsyny ýene gaýrysyny barp uzak günne gorda satyp özüne kazanç edip bilýärdi. Respublikaň özüni sünnetme ol baýaky burlatdy. Ine şol öňkü ýörelgeler ýykyldy, ýumruldy. Netijede de gahatçylyk barha artýar, gahat paritlen sanyň barha köpelýär. Aman Murat, eýsem bazara geçilýän şertlerini adamlaň önüm öndürmegine, önümlerini islen ýerine satyp bilmegine şert köpelmeliler. Siziň aýdýan zatlaryňyz bu ýagdaýa ters gelýär ahyryn. Bizde bazar iqtisadiyetine geçilýär diýip owadan ururun köpedýär ýöne bazar iqtisadiyetine geçişimiz bolýan aýagy düşokly malyň ýöreýişi bilen desden sorun üçin dilläki owadan ururundan owadan işlere geçmeli. Hasan Aselli owadan ururun bilen alt düzet berjek. Aman Murat, işe geçmeliğinizi anyk näme gözüňizde tutýaňyz? Onun bilen yeri hakyky ýezire Daýhany hususiyetçilge bermeli. Bir ýerde ikinciden Türkmenistanyň häzirki iqtisad şertlerini kiçi zawod fabriklary, ýani mini zawod fabriklary açmaga onun işini ýoly goýma mümkinçilikler edilmeli, ýeňillikli kreditler verilmeli, ýene gaýry kömekler edilmeli. Ine şeýdilen bir barakýan ýurt bir ırfgal mekan Türkmenistany ýene de ırfgal mekanyny ýewurmakly dol mümkinçilik bar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Sişenbe günü Aşgabatda geçirilen açılış dawarasy sebäpli parahat 3 we 6 etrapçylarynyň ýaşaýjylarynyň aglawasy 10 saatdan gowrak wagt öz öýlerinden daşar çykyp bilmediler. 18-nji oktýabrda paýtagtda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda energetika deshalarynyň toplumynyň hemde General Electric Amerikan kompaniýasynyň okuw merkezli edara binasynyň açılış dawaralary boldy. Azatlyk radiosu bilen habarlaşan käbir ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä bu açılış dawarasyndan bir gün odol türkmen resmileri öýleri aýlanyp adamlara köçä çykmadlygy, awtologlaryny jaýlaryň arasynda
ýerine goýmazlygy tawşyrypdyrlar. Penjireleri açmaň, köçe çykmaň, awtologlaryňyzy aýryň diýdiler. Açylyş dawarasy sebäpli İrdandandan tä öýlen saat 17:00 çenli öýden çykyp bilmedik. Ençeme okuwçy mektebe de gidip bilmedi. Uzakdan gelen mehmanlarymyz hem ençeme saatlap köçede galdy. Nähil döwürde ýaşamaly bolduk diýip Parahat 3 etrapçasynyň ýaşaýjysy 47 ýaşly Merjen daýdaý diýär. Bu açylyş dawarasy sebäpli Aşgabatyň döwlet idara kärhanalarynda we ýokary okuw jaýlarynda işleriň we okuwlaryň ýatyrylyp ýatyrylmandygy barada anyk maglumat ýok. Emma oňa ýokary derejeli döwlet resmiýleri bilen bir hatarda döwlet idara kärhanalarynyň işgärleriniň we ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň ýüzlerçesi gatnaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrüňdeş bolan käbir studentleriň aýtmagyna görä, döwlet işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň talipleri ýagynly howada ençeme saatlap köçede durmaly boldular. Çäranyň geçirilýän ýerine irden saat 6-da baryp öýlen 5-lere gaýtdyk. Şu günler paýtagtda howanyň ortaçy temperaturasy goşmak 5 gradusdan geçmeýär. Onsoň sowuk, ýagynly howada ençime sagatlap dikaýak üstüne garaşmaly bolduk. Sowuk ýa-da ysy tapagy ýok. Açylyş bar diýseler gitmeli, gitmesen hem ýa işden kowulýan ýa-da okuwdan. Diýip paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň biriniň studenti Ýaz Muhammed gurrun berýär. Dawara sebäpli käbir bökdençlikler bilen ýüzeýiz bolup barmaly ýerine wagtyna gidip bilmedik ýa-da sowuk howada ençeme saatlap garaşmaly bolan adamlar diňe dawara gatnaşanlar ýa-da Parahat 3 we 6 etrapçasynyň ýaşaýjylary bilen çäklenmeýär. Garaşsyzlygyň 25 ýyllygynyň öň ýanynda geçirilen bu binalar toplumynyň açylyş dawarasy zerarly paýtagtyň onlarça köçesi ýapylyp ençeme jemgyýetçilik transport gatnawynyň ugry hem üýtgödürli ýa-da wagtlaryň ýatyryldy. Emma Türkmenistanda indi bir näçe ýyl bäri köçe ýol hereketiniň ýagdaýy barada halk köpçüligine maglumat bermek maksady bilen döredilen ýörite teleradio ýaýlymynyň bardygyna garamazdan köçeleriň ýapyljakdygy we haýsy awtobuslaryň gatnaw uğrunyň üýtgödülýändigi barada ilata köplenç öňünden hiç ýyly maglumat berilmeýär. Bu ýagdaýyň bolsa garaşsyzlyk bayramçylygynyň öň ýanynda açylyş dawaralarynyň artmagy bilen adamlara öz oňaýsy täsirini ýetirýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Her gün ýeni bir açylyş bolýar. Anha men şu 4 saat aýak üstünde ýörep barjak ýerime baryp bilmän ýyzyma gaýtdym. Adamlaryň arasynda keselli, näsagy hem bar, işe, okuw gitmeli hem bar. Resmiýler bu zatlar barada pikir etmeýärler. Diýip Aşgabatly 50 ýaşlarynyň ýazly daýy aýdýar. Türkmenistanda uly desalaryň açylyş dawarasyna döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri, ýokary okuw jaýlarynyň studentleri we mektep okuwçylary gatnaşdyrylyp, şol güni köplenç okuw we iş ýatyrylýar. Geçen aýda Aşgabatda täze aeroportyň açylyş dawarasyna 1000den gowrak adam gatnaşdyryldy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkmen dissidentiniň doganynyň ölümi bizi hupukturdy diýen maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch gurulmasy türkmen häkimetlerine ýüzlenip dissident hem jurnalist Çary Annymradowyň dogany Altymrat Annymradowyň Türkmenistanyny şuhly ýagdaýda ölmegini derňemege çagyrdy. Altymrat 4 sentýabrda ýogoldy. Bu wakadan 4 gün ozal ol näwelli adamlar tarapyndan öýünden alınıp gaçylypdyr we ýenjilipdir. Ýer gelenini bellesek, bu wakalar Çary Annymradowyň Türkmenistanyň öňe süren aýplamalar esasyna Minsk şäherine tutuk edilen döwürne gawat gelipdi. Çary Annymradowyň Human Rights Watch gurulmasyna beren maglumatyna görä, 31 awgustda raýat eşigindäki 2 sany adam Altymradyň öýüne gelip, onun bilen gürleşmeli zatlarynyň bardygyny aýdyp, uloglary bilen näwelli tarapa gidipdirler. 2 günläp Altymratdan hiç bir habar hatyr bolmandyr. 2 sentýabr güni ony näwelli bir adam öýüniň golaýyna taşlap gidipdir. Altymradyň garnaşlary onun ýüzüne gök ýyllarynyň bolanyny, ruhy ýagdaýynyň hem iňen gowşokdygyny görüň beripdirler. Altymrat ýakynlaryny öz agasy Çary barada sorag edilendigini we sütem bilen ýenjilendigini görüň beripdir. Emma Altymrat nirede we kim tarapyndan saklananyny barada maglumat bermändir. Aradan 2 gün geçenden soň, ýagny 4 sentýabrda 52 ýaşly Altymrat dünýäden ötýär. Human Rights Watch gurulmasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktori Hugh Williamson bu habary eşidip özüniň hukukanyny
şeýle-de türkmen häkimetleriniň Çar Annamradowdan aralmak üçin Altymrady sütem eden bolmaklarynyň mümkindigini aýtdy. Human Rights Watch is deeply shocked. Human Rights Watch Altymrad Annamradowyň ölüm habaryny eşitip juda hopukdy. Bir de oğson soňky maglumata görä ol juda gümürtük ýagdaýda ýok bolupdyr. Munyň çary bilen gatnaşygynyň bolanlygy üçin Altymraddan aralynyň bolanlygynyň mümkinligi baradaky maglumat hem bizi alada goýýar. Association with Chari. Human Rights Watch guramasy özüniň ýaýradan beýanatyna türkmen häkimetlerini Altymradyň ölümi barada doly derine geçirmäge çagyranlygyny nytaýar. Human Rights Watch guramasy Çar Annamradow Türkmenistany 1999-njy ýylda terk edenden soň onuň 3 doganynyň näwelli ýagdaýda ýoklugyny hem ýatladyar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Ekvadoryň hökümeti WikiLeaks websaytynyň gurucusy Julian Assange'ň internete el ýeterligini wagtlaýyn çäklendirendigini aýdýar. Sebäp bu tofaryň Amerikan saýlawlaryna garşymalyk bilen aralaşmandygy. WikiLeaks golayda Amerikanyň Demokratik Partiýasynyň ýokary derejeli resmiýetleriniň köp sanly e-maillerini neşir etdi. Amerikanyň aňty ugullukları we hususy ekspertler bulary ýerlap, orsiýetli hakerler bilen baglanyşyklydygyny ýüze çykardylar. Demokratik Partiýanyň prezidentige kandidaty Hillary Clinton hem bu barada Orsi hökümetini günäledi. Assange günmataryň kanunlaryndan gaçyp 2012-nji ýylyň ortalaryna Ekvadoryň Londondaky elçihanasyny penalandy. Ol şondan bäri şol ýerde ýaşaýar. WikiLeaks septeniň ahyryna Clinton'ın Goldman Sachs'te eden hususy çykyşy neşir edilenden asarym soň Assange'ň internet baglanyşynyň kesilendigini habar berdi. Ekvadoryň hökümeti Assange'ň internet baglanyşynyň 18-nji oktýabrda giýişlik kesilendiginiň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Ol bu işi WikiLeaks'in Amerikan saýlawlaryna täsir etjek dokumentleri neşir etmek baradaky kararyna özüniň goşulmaýandygyny, muňa tutuşlygyna WikiLeaks'in jogapkärdigini görkezmek üçin edendigini bildirdi. Ekvador öz ygtyýarlyk hukugyndan peýdalanyp, özüniň Beýik Britaniýadaky elçihanasynyň kommunikasiýa ulgamynyň käbir böleklerine bolan baglanyşygy wagtlaýyn çäklendirdi diýip Ekvadoryň Daşary işler ministerligi bir beýannamada aýtdy. Beýannamada ýene-de Ekvador hökümeti beýleki döwletleriň içki işlerine garşymalyk prinsipini hormatlaýar. Ol daşarky saýlaw proseslerine ne garşýar, ne de belli bir kandidaty ileri tutýar diýilýär. Ekvadoryň prezidenti Rafael Correa Respublikanlaryň kandidaty Donald Trumpy däl, demokratlaryň kandidaty Hillary Clinton'y goldaýandygyny gizläp duranok. Men Birleşen Ştatlaryň we bütün dünýäniň bähbidi üçin Hillary Clinton'yň ýeňiji bolmagyna gowurýar diýip Correa Russia Today neşrine aýtdy. Ol soňra hem Clinton meniň öz tanıyan we ýokary baha berýän adamym diýip sözüňüne goşdy. Britaniýada bir sud işbetsiyada 2 aýala jynsa taýdan azar berenlikde aýplanýan Assange bu barada sorağa çekilmek üçin Şwesiýa ekstradisiýa edilmeli diýip karar çykaranna Ekvadoryň solçy hökümeti oňa gaçwatalgy berdi. Assange'ň internet baglanyşygy kesilenden soň WikiLeaks garaşylmadyk ýagdaýlar üçin göz öňünde tutulan planlary işe girjekdigini habar berdi. Ekvador hem bu tofaryň jurnalistik işçiliginiň toxtatylmandygyny aýtdy. 18-nji oktýabrda WikiLeaks Clinton'ın saýlaw kampaniýasynyň başlygy John Podesta'nyň e-mailleriniň gene bir bölegini Twitter'da neşir etmek bilen bu tofaryň neşir etmek başarlygynyň bewetlenmändigini görkezdi. Podesta e-mailleriniň ile ýaýradylmagyna orsiýeti jogapkar etdi. WikiLeaks bulary nereden alandygyna aýdanok. Assange'ň internet baglanyşygy kesilenden asalym soňra WikiLeaks Birleşen Ştatlary Günorta Amerikan ýurduna Julian Assange'y jurulamak üçin basyş edenlikde aýplady. Birleşen Ştatlar bu aýplamany reddetýär. Ekvador hem muňa salgylanyp özüniň beýleki ýurtlaryň basyşyna boyun egmeýändigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň sözçüsi John Kirby WikiLeaks'in bu aýplamalaryny reddedip, "Biziň WikiLeaks'ten bir rahatlygymyz köp wagt bäri bar bolsa da, onuň ýapylmagyna John Kerry'niň ýa Döwlet Departamentiniň eli bar diýilýän gürrüňler nädogry diýdi." Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündelik programmamyz.
Vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda Demirgazyk Awganystanda jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Vice-prezident general dostumyň gatnaşmagynda Demirgazyk Awganystanda jeňçilere garşy odalam 4 ýola harby operasiýa geçirilipdi. Ýöne jeňçilere garşy geçirilen bu harby çäreleriň netijeli bolmandygy öňe sürilýär. Demirgazyk Awganystanyň oba ýerleriniň gurragyna jeňçiler ýeçilik edýär. Faryab welaýatynyň Hoja Sebpoş etrabynyň Garaşaýhy atly strategik sebtini şu gün jeňçiler basyp aldy. Jowzan welaýatynyň Derdab atly etrabynda hem awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatyşyk boldy. Şu ýagdaýlara garşy göreş boýunça Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň ilaty eline ýara galyp başlady. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan, Faryab we Serpil welaýatynda 10.000 goly adam jeňçilere garşy göreşe taýýarlyk bildirdi. Jowzan welaýatynyň Akça etrabynda hem 2000 tuweregi yerli ýaşaýjy jeňçilere garşy göreş üçin eline ýara galdy. Talip hüjumçylaryna garşy seweşmäge isleg bildirýänleriň aglabasy özbek türkmenleri bolup durýar. Eline meýletin ýara galan seweşijiler şu gün 19-njy oktýabrda Jowzan welaýatynyň merkezi Şybyrgan şäherinde hem toplandy. Hökümet güýçlerini özleriniň himayet edýändigini olar aglan etdi. Jowzan welaýatynyň hakiminiň medbugat wekili Muhammed Rıza Gapuryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Şybyrgan şäherinde şu gün 10.000 adam jemlenipdir. Olar eline ýara galyp jeňçilere garşy göreşmäge taýýarlyk görkezipdir. Halk hareketini yerli hökümet goldaýar. Emma meýletinçiler ok ýaragy öz puluna satyn aldy diýip Gapuri belledi. Onun näferide Gorganda mardam bir ýere ketýärler. Öz himayatyny dowlatdan, milli Jowzan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Welaýatyň 10 etrabyndan 8 etrabynda türkmenler goçum bolup ýaşaýar. Jowzan welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Amalla Şeripiniň aýdysyça hökümet güýçleriniň goldawy üçin halkyň özi ayaga galypdyr. Akça etrabynda hem halk ýygnak geçiripdir. Welaýatda ýaşaýan hemme millet jeňçilere garşy görüşmäge taýýarlanýar. Türkmenler hem bu harekete gatnaşýar diýip deputat aýtdy. Merdim özleri hareket eden hükümetin düşmanlarına dışarı koymak için himayet görkezip merdim bizler sizin bile bar. Aksada devlet bugün de Şybyrganda bunun aydaması var. Buların salah ellerinde var. Hemen kavim var. Hemen milletten var. Türkmenin var. Özbek'in var. Akça etrabının öňkü hakimi Esedullah Behramiň aýdyşyna garanda Demirgazyk Awganystanyň welaýatlarynda uruş barha mewjudýar. Söwüşden halk ziýan çekýär. Şonuň üçin halk herekete başlady. Bu harekete Türkmenler hem gatnaşýar diýip Behrami aýtdy. Bazı welaýatlarynda uruşlar dowamy var we halk bu uruşlardan ketde ziýanlar etýär. Memenede uruşun şiddeti var. Welaýat Jowzanda halklar birigip oturup kemerlerini baglasa, döwletiň garşysynda duran uruşy terjih berýärler. Şu sebäpden Jowzan halky jemlenşi oturup ýigitleri sala alyp her kim Afganistan'da kavunla duranı diyen fikre geçtiler. Türkmenler, Özbekler, Araplar, Tacikler, Peştunlar hemmecigam bunda samy var. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan ulum rady. Gaderly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.